Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 17-nji dekabry. Bu da gepleşigimde men Türkmenistan bilen baglanşykly käbir soňky täzelikleri birazrak bir gyýtgaçyk syn bermekçi. Şu geçmişde çapar habar getirenne ýa täzelik getirenne olar bilen bu habardan başlaýan ýa erwet habardan ýyldan erken adamlara şurukdan ýyllardan eger Türkmenistan bilen baglanşykly täzelikler barada gurrun etmeli bolsa onu gynansak da bu habardan başlamak kıyın. Sebebi şuňky gün Türkmenistan bilen baglanşykly bir gowy täzeligi habara duş gelmek gaty kıyın. Şoň üçin men bu gedeki gepleşigimde de men gepleşigimem erwet habardan başlamaly bolýan. Hudutanam ýa kıyynna rus diline Türkmenistan bilen baglanşykly täzelikleri neşir edýän Türkmen News portalyna 14-nji dekabrda Aşgabatly 26 ýaşly illeşimiz Nurgelli Halikowyň 4 ýyl türme tutulgy edileni barada bir habar ýerleşdirildi. Aslynda Nurgelli Halikow şu ýylyň sentýabr aýynda türme tutulugyny hökm edilipdir. Indi on günäti nämeden ibaret? Şu habarda aýdylyşyna görä Nurgelli Halikowyň günäti şu ýylyň 13-nji iýulunda özüniň Instagram sahypasyna bir surat ýerleşdirmegi hemem şu suraty soň şu Türkmen News portalyna iýermegi sebäp bolupdyr. Şu suratam şu Türkmen News portaly soň çap edýär. O suraty bir niýeden alýar? Hemem o surat näme surat? O suraty özüniň bir tanışynyň Instagram sahypasyndan alýar. O suratam 12-nji iýulda bir tanış gyýdy. Özüniň Instagram saýtyna ýerleşdirýär, sahypasyna ýerleşdirýär. Ýöne o surat näme surat indi? Şu surat indi şu surat. Şu surat bütün dünýä saglyk guramasynyň toporunyň şu ýylyň iýul aýynda Türkmenistana baran agdalarynyň suraty. Şol agdalary bütün dünýä saglyk guramasynyň agdalary ýadyňda bolsa şu ýylyň iýul aýynyň 6-syna 10 günlük bir sapar etdiler Türkmenistana. Şonu da olaň maksadam nämedi? Hamala şu Türkmenistandaky koronavirus bilen baglanşykly ýagdaýa baha bermekdi. Olaň bir üýtüşik baha beren zady bolmady. Ýadyňyzda bolsa bardylar Türkmenistanyň häkimiýetlerini koronavirusa garşy şäre görmeklige mejbur etdiler. Ýöne Türkmenistanda koronavirusyň bardygynam nähä özleri boýun ne de Türkmenistanyň häkimiýetlerine boýun aldyryp bildiler. Indi şular baranlaryna Aşgabatdaky ýyllys mehmanhanasynda bolupdyrlar. Şolar mehmanhanada bolanyny şu taýda şu mehmanhanada dynja alyp beren bir ýaş gyýylan biri şulary görüp surat alýar. Şol 12-nji iýulda surat alyp özüniň Instagram sahypasyna ýerleşdirýär. O suratam ýa kaýdyşmaly Nurgelli Halikow alyp öz Instagram sahypasyna goýýar hem şu Türkmen News portalynyň administratoryny berýär. Onam administrator şu portaly ýerleşdirýär. Indi bunu görüp Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bunu detsine soraga çagyrýarlar. Nurgelli Halikowy özüm gysap başlaýarlar. Sen bu suraty nirden aldyň? Näme üçin goýdyň diýip hamala şu suraty hiç ýerde goýmagan bolanok. Näme üçin sen onu Türkmen News portalyny berdiň diýip bolam düşünenok bolanok. Näme iýermek bolanokmy diýip bolardan sorak başlaýar. Näme gadagan bu suraty almak ýa iýermek diýip. Näme hakykatdanam ol ýerlikli sorakda. Näme bütün dünýä saglyk guramasynyň işgärleri näme bir gizlin boldugyň bir işgärlerimi? Olaň suratyny almak bolanokmy? Olaň suratyny almak gadaganmy? Onu düşündirip bilen oklar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri. Özleriniň şol adaty ulanýan şol bir samsyk akmak metodlaryny ulanyp bir etmeli edip bolýan bir ýol berilýän kanun taýdan ýol berilýän zadan bir ýol berilmesi zat edip görkezjek bolup bir alada galyp düşündirip bilmeýän sebäbini soňam näme diýerler? Bu ulanyň ýanky bu surat üçine aýplap bilen oklar hiç zatda da şuňa garşy başga bir zatda aýplama bildirýärler. Onam etmek ol aýplamany bildirmek üçin şu bir tanış oglundan, bu dostundan
dil hatalyalar. Onda olsa mina Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Yuri Raguski öden sportsmen oglun Türkmenistanyň tenis boýunça çempionatyna 2-nji orun alan oglun. Ine şol oglun hamala ýanky Nurgelli Halikowa $5.000 karz berenmişin. Nurgelli Halikowa muny gaýtaryp bermeýänmişin. Ine şo wakaň ýany ne şol oglun şoňa garşy şikayet bilen suda ýutupdy. Netijede de sentýabr aýynda Nurgelli Halikowa şo kezzaplikda algy bergi bilen baglanyşykly kezzaplikda aýplama bildirip muny 4 ýyl türme tutulgyny hökm edýär. Indi şu Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň şular ýaly metatlary ulanmagy birinji gedek däl. Indi ýöne soňky wakalardan mysal almaly bolsa, ýödüňden bilýän täňde ýaň ýakynda Balkan awatly DBT hereketiniň toporunyň agzalaryndan biri jurist ödem Balkan awatly Peýgamberdi Allah berdi. Şol öňüň syýasy işi üçine aýplama bildirip bilmän oňa üstüne bir birini kuşgurýarlar, şu ýylyň sentýabryna uruşdurýarlar, soňam ony hulgançylykda aýplap, oňa hüjüm eden adama hiç ýyl şäre görmän gaýta ýanky Peýgamberdi Allah berdi özüni hulgançylykda aýplap 6 ýyl türme tutulgyny hökm etdiler. Endi olam bu wakalaň soňu däl, bundan öň 2016-njy ýylda Türkmen awatly Gaspar Matalayev adly bir ýylleşimiz şol Çağat Ahmediniň palta meýdanlaryna Çağat Ahmediniň ulanýanlygyny görkezji suratlar alanlygy üçin hem şo suratam ýanky Türkmen News portalyna iýerenligi üçin bunam soraga çağırıp Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri näme üçin beýtdiň olam näme bolanokmy diýip kanun boýunça özüniň şoňa hakynyň bardygyny suwd edip bulara pert jogap beren soň indi buňa da näme aýplama bildirjeklerini bilmän, oňa da edil ýanky bu illeşimiz Nurgelli Halikowa edişleri ýaly, şoňa garşy edişleri ýaly. Buňa ýanky Gaspar Matalayew bir tanışyk ýerinde dil hatalýarlarda men şoňa pul berdim. Meni allap menden pul aldy diýip dil hatalyp onam 3 ýyl türme tutulgyny hökm etdiler. 2016-njy ýylda 3 ýyl türme tutulgy berildi. 2019-njy ýyla çennem şo türme tutulgyny doly oturup çykdy. Ondan bir ýyl öň ýene bir illeşimiz olam Balkan awatly illeşimiz Sapar Mehmet Nepeskuliýewa da şolar ýaly bir galp aýplama bildirildi. Olam näme üçin Sapar Mehmet Nepeskuliýew Alatlyk radiosynyň ştatdan naşary habarçysy bolup işleýärdi. Şolam habarçy hökmünde Türkmenistanyň içinden her hili wakalar görkezýän suratlary, täderikleri, makalary berýärdi. Indi bundan hem aralmak üçin buňa da her hili edip soraga çekip her hili aýplama bildirjek bolýarlar. Ahir soňam ony bir gadaňa edilen dermany ýanky lukmanyň resept bolmadan ulanýanlygy üçin buňa aýplama bildirýärler. Ol aslında ol içilýän derman ýöne nämemişin, şonu neşe maddesy, neşe jisimleri barmışyn, şonam ýanky doktoruň lukmanyň resepti bolmadan ulanýarmışyn. Emma Nepeskuliýewiň özüniň aýtmagyna görä şo dermany ulanmandyr, ýöne şonu öýüne taşlap soňam şeýdip oňa da 3 türme tutulgyny berdiler. Olam 2016-njy ýyldan 2019-njy ýyla çenli 2015-njy ýylda türme tutulgy berildi. 2018-njy ýylda da doly şo 3 ýyl türme tutulgyny oturup çykdy. Ine şolar ýaly metodlar ulanýarlarda Türkmenistanyň raýatlary öz hukuklorundan kanun boýunça özlerine berilýän hukuklardan peýdalanyp ýanky ýaly bir garajdan aktivligini, bir aktivizm işini alyp barjak bolanlaryna şolara edil şol alyp barýan işlerini güne bildirip bilmän ýanky ýaly galyp toplama datlar tapýarlar. Ya birinden dil hatalýarlar, ya öýüňden neşe maddasy, ya neşe derman tapyldy diýip şonu ýaly aýplama bildirýärler. Ine şolar ýaly adam hukuklaryny bozýanam ýene de şol hukuklary goramaly işgärler bolup çykýardy. Milli Howpsuzlyk Guramasynyň ya polisiýanyň işgärleri şeýdip bor boluksuz ýanky ýaly aýplamalary toslap tapyp
Bizine aktif işlenmedi. Şey türme tutuğunu hükümet gelýärler. Indi bu soňky waka bilen baglanşykly gynandyrýan ýagdaýam ne şu tuğrotun şu bütün dünya Saglyk Guramasynyň işgärleriniň suwratynyň bolmagy, şu suwraty yerleşdiren üçinem şu suwratam şu portala iýeren üçinem illeşme Nurully Halykowyň şeýdip türme tutuğluny hüküm edilmegi boldy. Indi näme üçindir? Şu bütün dünya Saglyk Guramasynyň işgärleri şoňa reaksiýa bildiren oklar. Näme şolaň suwratlaryny alyp yerleşdirmek bolan ok, ony ýaýratmak bolan ok. Ine şunu edem bir gynandyrýanda şu bütün dünya Saglyk Guramasynyň işgärlerini şu Türkmenistanyň häkimetlerine ýüzlenmeli, şolara batyş görkezmeli. Näme bizim suwratymyzy alan üçin näme üçin olaglyny ýa-ni ýa portala iýeren üçin näme üçin oňa jeda bermeli. Näme üçin şu soňra goýan oklar Türkmenistanyň häkimetlerine öňünde. Ana şolam öýren gynandyrýan ýagdaý. Indi şol koronavirus bilen baglanşykly ýagdaý barada gurrun etmeli bolsa bütün dünya Saglyk Guramasynyň alyp barýan işinde ýene de soraw döredýän meseleler var. Ine şola meselede ýene ýaňýakyn ör oýuna gally. Ine şu taýda hususan Ýewre Ejenet adly portalla Türkmenistandaky koronavirusyň ýagdaýyna tyn berýän bir makala çap boldy. 15-nji dekabrda. Aýratyn ünsi çeken zat näme? Aýratyn ünsi çeken zat ine şu taýda şu Ýewre Ejenet saýty, şu portaly özleriniň şu Tomsdan bäri şu bütün dünya Saglyk Guramasynyň işgärlerine sowra berip gelenliklerini aýdýarlar. O sowragam näme dene barat? Şu Türkmenistanda koronavirus keteliniň bardygyny siz anykladyňyzmy ýa anyklaňyzmy şu wada çenli diýip sowra berýärler. Onuň näde anyklap bolýar? Türkmenistanda näme öz bilişiňiz ýaly koronavirus anyklamak boýunça testler geçirilýär. Adamdan burnundan, agdyndan ýörükde flöýkaya alyp onuň laboratoriýa tapşyryp ýörükde diagnoz goýulyp ber. Ondan şu diagnozyň esasynda edil adamlara öýkün çeşme keselden adamlara edil koronavirusa karşı görüşülüşi ýaly şolara karşı beceriş berilişi ýaly metodlar ulanýan beceriş berilýär. Diýmek onu şu koronavirus anyklanýar. Şu testlerin netijesinde. Indi bu jurnalistler näme sowra berýär? Şu geçirilýän testler siziň laboratoriýaňyzda iýerilýär ýa iýerilenokmy? Siz şolar talap edýäňizmi Türkmenistandan? Siz öz laboratoriýaňyzda barlap gördüňizmi? Şu Türkmenistanda geçirilen testleri barlap gördüňizmi? Şolarda bam şu virus ýa ýokmy diýip. Indi bularam bütün dünya Saglyk Guramasynyň işgärleri şu wada çenli jogap bermeýän gelip indi dekabr aýyna ahyr soňy ýanky jurnalistlere jogap berýärler. Jogap bermäge mejbur bolan bolmalylar. Onda olar näme jogap berýärler? Olar aýdýar hakykatdan biz diýär Türkmenistana sapar edemizde iýul aýynda Türkmenistanyň häkimetlerinden ýa haýyş etdik, şolardan ýa towuk etdik. Awşty koronavirus anyklamak boýunça şäherler geçiriň, ýa diňlerimde geçirseňiz şonça gowy hemem bizi habardar edin diýip. Şol geçirilen anyklaýyş işlemleriniň netijesinden biz habardar bolmaly, bize de şonu iýerim diýip, şu testlemleri. Emma bize de ýaşa kaçenli şol testler gelmedi diýip boyun alýarlar. Näme şimdi indi bu sebäbini näme bilen düşündirýärler bular. Sebäbi Türkmenistan bilen howa aragatnaşygy, ýa-ni transport aragatnaşygy, halkara aragatnaşygy kesilipmişin. Indi Türkmenistanyň häkimetleri şol testleri iýerip bilen okmuşyn. Şuňa adam ananyp boljak zat däl, näme üçin? Sebäbi tutuş Tomsyň dowamynda Türkmenistandan halkara uçurlary daşary ýurtlara uçup geldiler. Ortaýda da uçup durdy, Türkiýede gatnap dur, ýaňýakyn hatda Germaniýada ýörükde uçar gelip Germaniýanyň lukmanlaryny Türkmenistana alyp gitdiler. Şo taýda da Türkmenistanyň prezidentim ýörükde nemis lukmanlaryna sowgat owşuryp, ýa-ni syýla owşuryp şo Türkmenistanyň saglyk pudogyna goşan üçin şeýde otyr. Olary akademiyete getirip otyr. Näme üçin onu Türkmenistanda geçirilen şol testler iýerip bilen ok. Ýa-ni bütün dünýä Saglyk Guramasynyň laboratoriýalaryny. Ene bir anan bolmajak zat. Ya bütün dünya Saglyk Guramasy yeterlik derejede şolardan talap edýän etmek isleýän ya da Türkmenistanyň häkimetleri höçetlik edip şondan boyun gaçyrýarlar. Onu çäre görmeli. Näme üçin boyun gaçyrýarlar? Öz ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetirme. Diýmek, bulan bir hili iki taraplayın bir göz boýguçlykly oýun ýaly bolup görünýär.
Indi şo Türkmenistan'da şo koronavirüsün bardygy ya ýokdugy barada mesele ünsürsek, ine bir günlükde 16-njy dekabrda Türkmenistan'daky Beýik Britaniýanyň ilçisi koronavirüs bilen özüniň keselligini boyuna alyp Twitter'da ýörüýte habar yerleşdirdi. Ine bunam şoň kopýasyny alyp Türkmen News portaly öz makalasynda yerleşdiripdir. Ine şu taýda hususan Beýik Britaniýanyň Türkmenistandaky ilçisi Hugh Stanley Philpott diýilen diplomat özüniň Twitter saýtynda öz yoldaşlaryna, tanışlaryna ýüzlenýär. Men siziň hatyňyza wagtynda jogap berip bilenmek bolyn ýöne men ýagdaýymy gödeginde tutun, men COVID bilen keselläp şu wagt keselimden aýňalýan diýip anyk gelýär. COVID sözüne bolanýar. Diýmek, Beýik Britaniýanyň Türkmenistandaky ilçisi özüniň COVID keselligini, koronavirus bilen keselländigini aýdýan bolsa, şoňa resmi diagnoz goýulypdyr. Eger şoňa resmi diagnoz goýulmadyk bolsa, ol aýtmada men COVID bilen keselledim, indi şu wagt şo kesellenini aýňalyp oturyn. Men siziň hatlaryňyza wagtynda jogap berip bilenmek bolup bagyşlaň, men ýagdaýym şeýle diýip boýuna alyp otur. Onda näme üçin ony şu ýagdaýy gödeginde tutup, näme üçin bütün dünýä saglyk guramasy diplomatlar keselläp oturýar diýip. Näme üçin şunu agdan oklar? Ýani näme üçin Türkmenistanyň häkimiýetlerine şonu boyun aldyryp bilen oklar? Şunu adam bir göz boýuşykly bir oýun ýaly bolup görünýär. Bu üstesine eger ýadyňyzda düşýän bolsa, şu ýylyň Tomsonda Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň bir maslahatçysy Kemal Uçun öýkünçişme keselinden aradan çykdy. Ödem şonu da şoňa ähli ýanky koronavirusa mahsus hemme alamatlaryň bolandygy aýdylypdy. Muňdaşyndan OBS guramasynyň Türkmenistandaky merkeziniň sürüjüsi, maşin sürüjüsi Gurban Muhammedow adly yerli bir ýaşaýjam koronavirusyň ähli alamatlary bilen aradan çykdy. Şu zatlarym görünip durka, nihe bütün dünýä saglyk guramasy şunu boyun alyp çykyş edýär. Tasdiklap hakykatdan hem şu koronavirusyň bardy. Niye Türkmenistanyň häkimiýetleri boyun alýar? Şu çok açyn. Üstesine de hemme şu koronavirusa karşı görülmeli şäherlerim görüp otýar. Transport gatnawlaryny ýatyryp, bazarlary ýapyp, edara kärhalaryň köpüsini ýapyp, adamlara maska takyndyryp. Beýlik tarapdanam ýok, henidem bizde o kesel ýok. Önem Beýik Britaniýanyň ilçeden boyun alyp otýar. Men koronavirus bilen keselledim diýip Twitter'da ýazýar. Şunu adam gaty bir gödgüni ýagdaý hem maskaraçylykly ýagdaýda. Indi bu üstesine 6 ay mundan bolan bir ýagdaýy gödeginde tutsak, eger edil häzir boyun alan oklar, bundan öňün Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasy Amerikan raýatlaryna duýduruş beriji bir maglumat yerleşdiripdi öz saýtynda. Şonda da Türkmenistanda koronavirusyň alamatlarynyň bardygyny boyuna alyp Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasy Amerikan raýatlaryna maslahat bermeýändigini, şu ýurda sapar etmekligi maslahat bermeýändigini aýdyp ýörüýte bir maglumat yerleşdirdi. Şular ýaly duýduruş bermeklik ol ilçihanalaryň öz borjy ol. Eger ýerdedir bir ýerde öz raýatlaryna hukuk bar bolsa şonu duýdurmak. Şonun ýanky ilçihana duýdurup ýörüýte maglumat yerleşdirdi. Şoňa desine de buňa Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi gahar gadap bilen nota gönderdi. Şo ýanky ilçihanaň şo yerleşdiren maglumatyny fake diýip adlandyrdy we bu maglumatyň iki ýurduň diýe gatnaşyklaryna oňyn täsir ýetirmeýändigini biz aýdatymyzy elýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi özüniň nägilerini bildirdi şonda. Eýem şondan bäri boyun alman gelýär. Indi bu üstesine bir tarapdan boyun alanyp ýene ýöňkü soňky täzelik bilen ýene bir näme? Şo Türkmenistanyň mektep muallimlaryny şo ilatyň maska takynşyna gödegçilik etdirmäge borçly edipdirler. Hususan men şu taýdaky täzelikde bu diňe bir täzelikde däl men öz tanyş bilişlemden hem habar tutupdum. Şonu tasdiklaýarlar. Şol hususan Türk
Livap vilayetinde hem Maru vilayetinde mektep muallimleri vilayet merkezlerine, şehirlerde, köçelere aylanıp esasana öýleriniň din jalşunlary, 6-njy bazar unlary köçelere aylanıp şol maskasyz adamlary maska takynmaga mejbur edýärler, şoňa gödekçilik edýärler. Bu mektep muallimleriniň borjy ilata bilim vermek, şagalara bilim vermek. Emma bu görgülleri işleriniň daşyndan din jalşunlary köçelere aylanıp şol maska takynmadyk adamlara da maska takynmaly. Bular näme ol bir saglyk idarasynyň işgärleri ýa bular näme organ işgärlermi? Näme üçin bular ýaly öz işleriniň daşyndan özlerine degişli bolmadyk borjy ýerine ýetirmeli. Şuňa ödem muallimden hukugyny bozmak. O sen din jalmaly olan kanun boýunça din jalmaly günleri olan etmelär işlerini ettirip mejbur edip. Üstüne de ýanky maglumatda da ýene bir daha aýdylýar. Şol şu ýylyň oktýabr aýynda ýürüýte sanjym geçirilipdir. Mektep muallimlerine hemme idara kärhanalaryň işgärlerini. Şo sanjymda da geçirilen sanjymdan soňra ödem o sanjym hamala näme üçin dümege garşy sanjym üçin. O sanjym ilki başta Günörta Koreýadan gelen sanjym diýip diýdiler. Soň Fransiýadan gelen sanjym diýdiler. Soňra Orsetden gelen sanjym diýdiler. Şoň ýaly ýylyna tapyr oktýabr aýynda ýa sentýabryň ahyryndan başlap noýabr içinde şoň ýaly ila tarapynda giňlerimde sanjymlar geçirilýär. Ödem mejbur edilýär adamlar. Üstade men şo illeşlemede bir duýdurjak bir zadym bar. Şu dümege garşy sanjym diýilýän zat mejbury bolmaly. Hiç ýurtda on ýerdat ýok. Dümege garşy sanjym mejbury bolmaly. Türkmenistanda hiç ýyly kanunum ýok o barada ýa hiç ýyly kararym ýok. Şoň üçin kanunyň hem kararyň ýok ýerinde hiç bir doktoryň, lukmanyň sizi mejbur etmäge haky ýok. Ondan şol geçirilýän şol etidiň bedeniňe goýup berilýän şol dermanyň nämediginden siziň hatda lukmanyňdan habar ýok. Näme üçin oň habar ýok? Sebäbi bu gelen dermanlar daşary ýurtdan gelen dermanlar. Ony Türkmenistanyň öz laboratoriýalary ýürüýte barlykdan geçirip şoň howplymy şonu anyklamaga borjy bar. O laboratoriýa barlyklaryndan geçirilmeli. O ýöne daşary ýurtdan iýerilen islendik bir dermany ýöne alak etden inha lukman geldi maňa urýa diýip urdurmalylar. O lukmanyň özden bilenok şo gelen dermanyň nämedigini. Ondan iň esasy gorkudýan zat näme? Şol geçirilen sanjymlardan soň adamlaryň köpüsiniň koronawirusyň alamatlary bilen kesellenlikleri. Ine şol men tanışlamam aýdýar şonu ine ýanky berilen maglumatda da aýdylýar. Şolarda gıdgınlık, ýokary gıdgınlyk ýüze çykýar, öýkön ýanky dem gysmaýaly alamatlar ýüze çykýar. Oňa da düşünen ok adamlar. Ödem şu muallimlaryň arasynda da muallimlary da geçirilipdir. Şu muallimlaryň arasynda ýanky ýaly keselden alamaty güýçlenipdir. Innem geň görýärler. Soňky wagtlar diýär Türkmenistanda koronavirus bilen keselleýäniň sany ýene de artyp başlady täzeden. Asiň öýüňiz görüp oturýarsyňyz da, size geçirilen sanjymlardan soň şolar ýaly alamatlar ýene güýçlenýär bolsa, diýmek şo bar bela şo sanjymlarda. Körlük bilen ananmaň diýjek bolýan şol sanjym diýilýän zady. Men täze geçenki men şuňa bagyşlap, koronawirusa bagyşlap, men şu ýylyň may aýynda ilkinji gedek çykyş edemde men duýdurupdym. Britaniýanyň Telegraf gazetesi şu ýylyň 30-njy martynda bir maglumat çap etdi. Şonda da şu koronavirusy barlama, hamala barlamak boýunça ulanylýan şu testler bar. Şu testler özünden koronavirusyň tapylanlygy beýan edilýär. Onuň kim beýan edýär? Şo barada Lüksemburgda yerleşýän Eurofins diýip bir ýanky üçünçülük bir guramasy bar. Şol ýanky daşary ýurtlardan esadan putudan Amerikadan gelýän şol testleri ýaýradýan. Şo testlerde ýanky gurama ýörüýte laboratoriýa barlaryny geçirýär. Şu testleň özünde bir barmyka, ýokmuka koronavirus diýip. Şondan şol Amerikadan daşy aňyrdan gelen testleň tas hemmesinden diýilen ýaly koronavirus tapylýar. Şu arada da ýanky gurama resmi beýan edip Britaniýanyň hökümetine hem käbir beýleki hökümetlere duýduruş berýär. Şu testlerden koronavirus tapyldy, şoň ulanmandy. Şu arada da Britaniýanyň Telegraf gazetesi ýörüýte makala çap etdi. Menim şol makalaň esasynda aýratyn özümiň bir makalamy ýazdym.
aprel ayında. Olam ors dilinde hem çeek dilinde çap edildi. Bir güden habar terişlerini. Indi men şonda näme duydurdum. Men şonda ýadyňyzda bolsa 21-nji maýda eden çykyşymda Gurbanly berdim Homedowa ýüzdeni aýtdym. Şu daşary ýurtdan size beriljek şol testlere şüpheli garaň şolary kabul etmeň diýip. Eger şo döwürde maý aýynda, iýun aýynda intek Türkmenistanda koronawirusyň hiç bir alamaty ýokdy. Men şo özüm gadyklanyp otyrym. Men Türkmenistana jaň edip ýürükde sorap otyrdım. Hi bam şular ýal alamatlar bilen ketelli ýan adamlar diýsem, hiç bir adam şonu tasdiklap bilmedi. Emma ene bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleri barıp gaýtdy iýul aýynyň başynda. Şondan soňam bir giden derman däri diýip uğradyp başladylar. Türkmenistan muny kabul etdi. Test geçirmeli etdiler. Test geçirip başladylar. Birden kada ýönep epidemiýa gurşap aldy. Ben bunu ýa-ni konspirologiýa teoriýasyna onan ýa-ni adam hökmünde zat hökmünde gurrun edemok. Men faktyň esatyny aýdýar. Şonu derňän guramaň öýdi Lüksemburgda ýerleşýän Eurofins guramasynyň öýdi beýan edildi. Şol testlerde bar. O testlerde nerden peýda bolýar? Şol laboratoriýa şo testler ýataýan laboratoriýalaryň öýleri şoňa ýerleşdirmese ol koronavirus diýilýände aňladan bu testleriň içine ýerleşmeli, oňa girmeli. Onun içine barayan ýagdaýynda o bir tane bir gapdan tapylar. O tutuş hemme alınan ýa-ni koronawirusa garşy geçirilýän testleriň hemmesinden tapylýar. Ödem diňe bir gurama däl, şo guramaň beýanatyny aýdylýar. Biz ýaly diýä başga da guramalar şular ýaly testlerden tapdylar koronawirus diýip şoň içinde şo maglumat aýdylýar. Şoň üçin şu datlara gaty men diýjek goýanym ätiýaşly äge bolun şu gaty teraply garamaly. Ýöne köre-körlük bilen kabul edip oturmaly. Sebäbi şu aňyrsynda ýörüýte eýem şoňa garaklanma bildirýän korporasiýalaryň farmaseutik guramalaryň bardy görnüpdi. Ýa-ni waksina diýilýän zada da gaty şüpheli garaň. Sebäbi koronavirus keseliniň öýde häzir köp ýurtlarda görkezip otyr. Şol ölümiň statistikada gaty ýokary däl. Hakyky dogrusyl statistika häzir şol alınan ýagdaýynda dogrusyl statistika eýe bolunan ýagdaýynda şol statistika dümegden ölýän adamdan ýa köp sanly ýürek ganamar keselinden ölýän adamdan sanyndan ýokary däl. Şu ölümiň tany koronawirusyň. Şoň üçin Türkmenistanyň içindäki ýagdaýym häzir alyp görsek, inde ýa-ni Türkmen News portaly öz statistikasyny ýörüýär eken. Şolay diýäni şoluň anyklan ölüm ýa koronavirusdan ölen adamdan sany 42 we ýetipdir häzir kod. Tutuş Türkmenistan boýunça. Indi bolýa, indi şol bularyň dogry maglumaty alyp bilen ok diýeli. Türkmenistanyň içinde goýşol bir näçe köp bolanynda ol köp sany beýleki keselinden ölýän adamdan sany bilen deňeşdirende ol gaty ýokary san diýär. Elbetde bu kesel bar. Elbetde bu kesel hakykatdan käbir adamlarda agyr geçýär. Käbir immuniteti has pes adamlar hakykatdan öldürgen bilýär. Ýöne organizmiň esasanam ýaş organizm şu keseli ýeňip geçip bilýän görünýär. Şoň üçin ýa-ni ilatyň arasynda dädir gyzyklar görýän bolýan, indi olar ýaly öňkü ýaly panika ýok, şu begendirýän bir tarapy şol ýöne ýanky ýaly soň alamatlar bar. Şu höderýän alamatlar näme? Şu dümege garşy diýilip geçirilen sanjymdan soň adamlarda ýene de ilat arasynda birdenike koronawirusyň alamatlar ýaýrap başlady. Şuňa öde adamlar oýlanyrmaly. Şoň üçin başardyňyzdan özüňiziň bilmeýän, aňarsynda ýetmeýän sanjymlary etdirme. Şolar size görkezip bilen ok mene ine şu sanjym şoň üçin ine biziň laboratoriýamyzda garaşsyz laboratoriýada şular ýaly derňe geçirip ine şulam tasdiklandy diýilen görkezmän şol tasdiklamany görkezip bilýärmi? Görkezip bilen oklar biziň doktorlar. Ebe olaň özleriň bilen ok şo geçirilýän sanjymyň nämedigini. Şoň üçin men diýjek bolýan adam şular ýaly zada köre garamaň diýjek bolýar. Indi koronavirus bilen baglanşykly ýene de gurrun etmeli bolsa, soňky wagtlar Türkmenistanyň harby goşunlaryny, harby bölümlerini eskerlere şu koronavirus bilen boýunça test geçirmek şäherleri ýoly goýulypdyr. Indi olam çykdaja durýanlar. Hamala şu çykdaja durýan şonu onuň döwlet ýönetimini almak isleýän ok, ýene de oňam bar keşigi agramy enatalan üstünde düşýär. Olam näçe durýar?
Şu yöne geçirilen tesislerin ödi hamala 300 manat pulu durýarmyşyn. Olam dollar bazar wagty bilen kursu bilen hasaplanda $11 çögere bolýar. Bu üstesine, on çıktıjyna bir enatalar çekmeli, üstesine enatalar öz çağalaryna, harbulukdaky çağalaryna maska duratmaly, olam adamdan 50 san maska adamdan uratmaly, üstesine 100 cübüt bir wagtyna geýilýän ellikler. Onun üstesine de 20 cübüt adamdan jorap hem dolog üçin material mata. Yani şolar ýalda adam döwlet maskaraçylykda ýagdaýda öz üstüne alyp bilen o. Özüni öne döwletiň howpsuzlygyny gorap beren etkerlenmedi. Jorap bilen hem üçine de bilen o. Şolara koronawirusa garşy geçirilýän tesisleň hem şolaryň çykdajasyny öz üstüne alyp bilen o. Ondan nähil döwlet bolýar. Jorabyna ol enata ýorup durmaly bolsa, ol dolog üçin ulanylýan matalary şendi ol enatalan özü uratmaly bolsa, onu döwletiň bu taýda rol näme? Yani şuňa bir gatyr juda maskaraçylykly ýagdaý. Indi ýene koronavirus bilen baglanşykly başga bir zat da bu. Ýanky bu taýda başlan diýjek bolýan adam. Indi şu koronavirus bilen baglanşykly şolar ýaly çäherelerde çykdagylaryny hatda käbir ýurtlar öz idara kärhanalarda öz işgärlerinde şu paýlanylýan ellikmi ýa maskam şolatlarym öz üstüne alýarlar. Ýöne idara kärhanalar. Döwletiň özü ýanky ýaly meselede şonuň saglygynyň aladasyny döwlet öz üstüne almaly. Yani Sowet döwründe bizemne gulluk edip gördük. Bizim saglygymyzda bir zat, bir sehel bir problema ýüze çykdy. Şonuň öz sançasy bar, öz balnisasy bar, keselhanasy bar. Harbu bölümden şonda saňa mut hemme tarapdaýyn mut saňa beceriş berilýär. Ödem ýokary derejede. Näme üçin Türkmenistanyň öz büdjeti şoňa mümkinçilik bermeliler. Diýmek, şo meselede de ene ýa-ha şonuň büdjetiň puly ýetenok ýa-da şonu rowa berenok. Türkmenistanyň hökümeti şu öz eskerlerine şonu sarp etmeli. Indi bundan aşary soňky wagtlar Türkmenistanyň ilatynyň üstüne ýene de bir hupbat bolup gelenlerden biri minha Türkmenistanyň şu ulanylýan BMW we Mercedes uluglarynyň ýanky tekniki gödөгçüligi häzir gadagan edilipdir. Şu Texas Motor diýilýän zat häzir şu 2016-njy ýyldan soň çykan Mercedes, Audi hem BMW maşinlary inni tekniki gödөгçülükden geçirilenok beýdiýmegem şu maşinlary indi sürmek bolanok. Oňa sebäbi düşündirilenok. Ýani edil şu şaka şenine biziň aýaly ýyllanmada sürjülük şahatnamasynyň berilmeýişi ýaly hem şoň sebäbiniň düşündirilmeýişi ýaly bu täzelegem ýene de öz boluşly bir maskaraçylykly bir zat bolup çykdy da. Buňa bu arada da hökümetden ne karar bar, ne bir düzgün bar, hiç ýyly ýalmaça görkezme ýok. Ýene de şol köçe ýol gödөгçülük polisiýasynyň berýän görkezmesi dilden ene şoňa taýdandy. Indi bundan öň beýleki bir hupbat olam gara renkli maşinler minmek bolanokdy. Gara renkli maşinlarda hatda ene aýdýarlar da maşynyň ak bolup hatda şu maşynyň tigiriniň diski diýe sehel gararak bolsa ýa şal bolsa şolar ýaly maşyňa da diýe arsara şonam agy renkli boýak gelip iştirak edip jerime töretdirip şeýdi päder ejir berip berler, jeda berip berler da adamlar. Indi bu üstesine de indi şol 2016-njy ýyldan soňky çykan Mercedes, BMW hem Audi maşinlary indi minmek bolanok. Oňa sebäbi düşündirilenok. Oň sebäbim ol düşünükli, ol käbir adamlar onu düşündürýär. Ol diýär diňe şol Berdimuhammedowyň başga agdalaryna minmek bolýar. Şu maşinlary hem Berdimuhammedowyň başga agdalaryna, garyndaşlaryna ýanky gara maşinlara minmek bolýar. Diňe olar saýlantly adamlar. Olar bir aýratyn mertebeli adamlar. Olara bolýar hemme zat
hatta 17 yaşlı çağalarına şimdi şolan maşin minmek bolýar, bolmasa 18 yaşdan soň berilýär sürücülük şahadatnama. Emma Türkmenistanyň beýleki raýatlary eýem başga sortly adamlar bolup çykýar, pes sortly. Beýnentakda şolar ýaly dürlük attakdaky ýaňky raýatlar peýda boldy. Ýokarga atlakma, ýerýän atlak, gul eýeleri, onuň gullary bar. Näme diýilse şo edilip otur, diýen edip oturan. Beýnentakda şu ýagdaýa gelip ýetdi. Indi Türkmenistan ýene bir zatda ýakatyny tanadypdyr soňky wagtlar. Ýaň ýakyn Amerikan Birleşik Ştatlarynyň döwlet departamenti ýürüýte bir hasabat ýaýratdy. Şo hasabatda da Türkmenistan bilen Täjikistan adamlaryň, raýatlaryň dini azatlygyna, ýa-ni dini azatlygyny bozýan 10 tane iň yaramaz ýurtlaryň sanawyna goşulypdyr. Ol yaramaz ýurtlaram inha Birma, Hatay, Eritreya, İran, Nigeriya, Demirgal Koreya, ýa-ni Koreya Halk Demokratik Respublikasy, Pakistan, Saud Arabistany, Täjikistan we Türkmenistan. Şu 10 tane ýurt dünýäde raýatlaryň dini azatlygyny bozýan, şoňa päsgel berýän iň yaramaz ýurtlar hasaplanýar. Ana Türkmenistan şol ýakatyny tanadan ýurtlaryň kataryna ýene de girdi. Ondan Türkmenistan bilşiňiz ýaly antany hukuklary boýunça söz azatlygy hem metdu azatlygy boýunça dünýäň iň soňky ikiligine girýär, üçlügine. Hususan Demirgal Koreya, Eritreya, Türkmenistan madam iň soňky orunlarda. Indi muňa üstesine ýaň ýakyn bir aktivist illeşimiň ýagdaý bilen baglanyşykly antany hukuklaryny goraýjy iki tane gurumy, hususan Memorial Merkezi bilen Türkmen Helsinki fondu ýürüýte bir makala çap etdi, daklat çap etdi. Şonu da özüňizden tanaýansyňyz, suratyndan Oraz diýip atlandyrýan bir illeşimi we ýa-ni hakykady näştaýda makalada ýerleşdirilipdir. Bu Orsiýetde okuyan Karaçaýew Çerkesk Respublikasyny okuyan Rodegelli Çöliýew. Ýöne şu çakaçyny özüni Oraz diýip tanışdyryp gelýärdi. Oraz adyny hakykatyny gidilip ýöne näştaýdaky ýem hasabatda hakykatyny beripdir. Şunu da şu Oraz illeşiminden şu daşary ýurtda alyp barýan opozisiýon işi üçin Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan şoň dogan garyndaşlaryna görkezilýän batyşlar, ýerlemaler barada gurrun berilýär. Jekmeçik şu taýda Orasyň, ýagny Rodegelli Çöliýewiň öz dili bilen aýdan maglumatyny şu taýda beýan edipdirler da şu iki gurumy. Indi bu ödem näme görkezýär? Indi şular ýaly ýigitlenmez, gyýylanmaz daşary ýurtda da tähýelçe Türkmenistandaky ýagdaýy tanqid edip çykyş etseler, oň özüne adar berilmegi bir bolyn şoň dogan garyndaşlaryna hemme tarapdaýyn batyş görkezilip adar berilipdir. Ejet kakasyna görkezilen batyşlar bardy gurrun berýär. Üstesine de bu okuwdan çykarylmagyna da şo Türkmenistanyň Moskwadaky ilşihanatym öz täsirini ýetiripdir. Şo batyş görkezipdir şu okuw jaýyna. Hatta şu okuw jaýyny Karaçaýew Çerkesk Uniwersitetiniň rektory şuň bilen geçiren töhfetdeşliginde, gurrundeşliginde de boýun alypdyr. Ne bir de ilşihananyzdan Jangelli tiň konsullugyňdan ilçiňizden bizden hasyny okuwdan çykarmagy talap etdi. O sen Türkmenistana ýerjek bolýar diýip. Şeýdip bunu boýun alypdyrlar da. Şeýdip görýäňmi şol eýem daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryna çenni batyş görkezip Türkmenistanyň diplomatik merkezleri, diplomatlary gaýta biziň hukuklarymyzy goramagyň ýerine şu daşary ýurtlarda hukumdan elimizden aljak bolýarlar da. Ýöne gynansak da şolaryň ana batyşlaryna boýun eýýän, şolary gulak asýan yerli nemi çinowluklar mana okuw jaýlarynyň ýol başçylary bar. Ana şu ýanky makalada şo barada gurrun edilýär. Indi Türkmenistanyň ýana bir ýaňy ýakynda bolan bir oňuýun zatyn agdamaly orta oňuýlar täzeligi
şol 40 yaştan geçen ayal maşgalalara inni türjülük şahadatnamasy berilmeli edipdir ýa-da odolky bar bolan türjülük şahadatnamasynyň ýökletini uzaltmaga ruhsat berilipdir. Olam şu arada da Türkmen News portaly 8 dekabrda ýörite bir habar ýerleşdirdi. Şundak maglumata görä 1 dekabrdan başlap eýem şol arzalar kabul edip başlandyr. Ýadyňyzda bolsa şu arada sentýabryň 22-sine men şol türkçülük şahadatnamasynyň ýökletini uzaltyp bilmeýän kösenip ýören bir jenne datly ýyldaşymy bilen söhbetdeşlik geçiripdim. Şu söhbetdeşligini şu taýda 22-nji sentýabrda beripdim. Şonda da şol jenne datly ýyldaşymyz olany 40 ýaşdan geçen şu toporlanşyp özleriniň şu Aşgabatyň şol türkçülük şahadatnamasyna ruhsat bermeli. Şol müdürligine ýol gödäwçilik müdüriýeti diýil ýa-da şoň ýöňüne baryp protest geçiripdirler, miting geçiripdirler. Ana şolaň eden bir uly işi, şol bir iki çöýdek şo taky ýygnanyp, hatda şoň howlusyna goý bermejegem bolsa, üşüp girip öz arzularyny eşitdirip beripdirler, talap edipdirler. Ondan soň elbetde olary toraga da çagyrypdyrlar ýerli polisiýa bölüminiň işgärleri, ýol başçylary haýwata matypdyrlar. Şu arada da gurrun berdi, ýadyňyzda bolsa şol jenne diýilişimiz. Ýöne görüňä netijesi şol uly ýaşly aýal maşgalalar şo taýyp baryp toporlanýyp. Näme üçindir ýaş gyýlar barmandyr. Şu gurrun berende de öz aýdýa da dili bilen esasan ýa biz ýaşymyz diýen 30 ýaş 40-dan geçen aýallar bolup bardyk şo taýyp diýen. Inde görüşüňiz ýaly şolaň batysy ahyrda o netije berdi. Ýöne näme üçindir görýänmi 40 ýaşdan soňky 40 ýaşdan geçen aýallaryňa ardasyna alýarlar, 40 ýaşdan ýaş bolan aýal gyýlaň ýem ardasyny kabul eden oklar. Şuňa edem ine diskriminasiýa. Adam alalamak da ine bir tarapdan ony bir nähile bolsa aýal gyýlaň ýem belli bir topornyň ardasyny kabul edip başlapdyrlar. Bir begenmeli ýagdaý bolýan, ýöne beýleki tarapdan o näme üçin aýallaryň iki topora bölüp, uly ýaşly bolsa bilen hukuky bar, kiçi ýaşly bolýa 40 ýaşdan ýaş bolsa olar näme adam diýelmi? Olar näme üçin olara maşyn sürmek gadagan edilmeli? Şonam ýene de hökümetler ne onu düşündirýär, ýene bunu düşündirýär. Hökümet tarapyndan hiç il düşündiriş ýok. Şoň üçin ýene de şu waka näme görkezýär? Öz hak hukukyň uğrunda berk durup ýanky ýaly basyş görkezilen ýagdaýyna şu netije berýändigini görkezýär. Görýän mana ýyldaşymyz öz arzularyny berik getirdiler. Ana oňdaşyndan geldi käri ýetip aýalam çykyş etdi ýulýada şu bu kanun bolmalaryň Birleşen Milletler Guramasyna çeýinde ýetiriljakdigini aýtdy. Yetirilem şol yetirilmeli halkara guramalardan seslenme de boldy, reaksiýa da boldy. Ýani ahyrky netijede ne görüp otýarys, şol aýal gyýlaň belli bir bölegine, ýanky 40 ýaşdan geçen bölegine eýem türkçülük şahadatnamasy berilmelidir. Ýöne tek bu wakanyň biz iýdarlap durmaly. Täbäbi häzirki diňe şolaň arzalar kabul edilipdir. Tek hiç kimin haýsatyr bir şolaň biriniň türkçülük şahadatnamasyny alanlyklary ýa şoň ýökletini uzaldanlyklary barada tek maglumat ýok. Tek diňe olaň ardasyna garalýar. Ýöne şolara berilen jogap ýanky ýaly. Diňe 40 ýaşdan geçendiň indi haky bar. Indi şuňa edem maskaraçylyk, Türkmenistanyň maskaraçylygy, ýüzüniň garalygy. Näme üçin aýal maşgalalaryň hukuky şeýle ýagdaýda jepelenýär. Şular ýaly ýurt başga ýerde ýok. Hiç ýerde ana Saudi Arabistanyny şu çakaşen. Ýöne Saudi Arabistanam eýem 2018-nji ýylyň tomtundan bäri aýal maşgalalara türkçülük şahadatnamasyny berip gelýär. Hatda şolar ýaly fundamental dini döwletde de dini rejimiň şertlerinde de aýal maşgalalaryň hukuky goralýar. Şolaryň maşyn sürmeklerine ruhsat berilýär. Indi gel Türkmenistan özüni dünýäwi demokrat ýurt diýip adlandyryp oturan ýurt indi şular ýaly maskaraçylyk ýagdaýda bolup çykdy. Bular mine biziň hemmämiziň ýüzümiziň garalygy şu. Täze biz hak hukukyny talap edip bilemdi onda. Indi ýene de bir informal zat şu taýda ýanky şol türkçülük şahadatnamasynyň berilip başlananyny barada ondan ne şu taýda hak hukuky talap etmek meselesine gaýdyp gelsek, ine
Ýa-ni kynda Owganystanyň dürli welayatlaryna biziň türkmenlerimiz giňerimde demonstrasiýa şäherlerini geçirdiler. Ýöne şuňa sebäp bolan zat näme? Şuňa sebäp bolan bir gynançly waka şu taýda Balk welaýatynyň merkezi bolan Mazar-y Şerif şäherine biziň bir türkmenimiziň Hoja Muhammed Nebi adly bir türkmenimiziň ogly 9 ýaşly ogly bir näbelli adamlar tarapyndan alınıp gaçylypdyr. Ödem Oktyabr aýynda bolan waka, indi buňa 2 aý tögere wagt bolupdyr. Indi şonu ogurlap gaçan adamlar şol ýanky çagan kakasyndan $1,5 milyon tögeregi pul talap edýärler. Onam ol adamyňa bir bermäge mümkinçiligi ýok. Şöne şol ýa hemme tanyş bilişlemden ähli türkmenlerden ýygnamda da $1,5 milyon men ýygnap bilmen ýa-da biziň ýagdaýymyz ýok diýe. Üstesine de indi şu waka birinji gedek bolan şu türkmen maşgalalaryna garşy şular ýaly jenaýatyň ulanylmagy soňky aýlarda diýe 17-nji waka diýen şu 17-nji waka hatda şu türkmenlerimiziň içinde öldürilenler amma şu alnyp gaçylyp ýaş oglan gyýylar. Ondan şu geregine pul talap edilýär, olaryň berip bilenok netijede de şolary öldürýär ýa-ni alyp gaçýanlar. Ýöne näme üçindir şol şu türkmenlere garşy şular ýaly atlar ulanyp başlanypdyr soňky wagtlar. Indi şuňa da ýa-ni Owganystanyň merkezi hökümetiniň alada bildirmegine çagyryş edilýär. Olara minni soňky şu geçen indi 2 aý bolay wagt geçdi onuň başgaldarman indi şundan bir 3 günün tögeregi öň ahir soňky hökümet indi başgaldyryp derňewçilerini uğradypdyr Balk welaýatyna. Ýönünde näde gadandylar şuny biziň türkmenlerimiz şu taýdaky. Şol Owganystanyň 4 tane welaýatyna biziň türkmenlerimiz Kunduz welaýatyna Faryab hem Jowzjan hem Balk welaýatyna müňlerçe biziň 10 müňlerçe ýerleşlenme türkmenlerimiz ayağa galyp köçelere baglap demonstrasiýa geçirdiler. Hem hökümetten şu arada bir aladalan bolmagyny talap etdiler. Hökümet hiç baş galdyrmandyr. Onuň üstesine de daşary ýurtdaky şol Owganystanyň ýa türkmen ýerleşlenmeden ilçihanlara baryp ýa Owganystanyň ilçihalarynyň öňüne baryp protestlerini protest şäherleri geçirip özleriniň şuňa gahar gadaplaryny bildirdiler. Olin ýakynda Owganystanyň Washingtondaky ilçihanasy şonuň ardylaryny kabul etdiler. Hem şu ardyň yetirilejekdigini şu prezidenti çendi yetiriljekdigini aýdyp şolara söz berdiler. Şondan soňam bary ýok bir 2-3 gün geçdi bolyn. Geçsine hem hökümet gowulan başlady. Ýa-ni şu 3 gün mundan maňa gelip gowşan maglumaty görä käbir şu Owganystanyň biziň ýerleşlenmedi maňa ýagdy. Şu Balk welaýatyna ýörüýte inha derňew komissiýasy uğradyp gelip ýelliler ýa-ni diýip şonu derňeme. Ine şuňa ödem näme görkezýär? Şular ýaly agdybirlikli, jewitlikli hereket edilen ýagdaýynda alınmajak gala ýok. Ana Owganystanyň ýerleşlenmeden şeýdip agdybirlikli protestde çykyp haýwat atyp hökümete batyş görkezip ana şolar ýaly meselede de bir gowulmaýan zady hem gowulgap bildiler da. Ýa-ni dagy ýerinden gowulgan ýaly. Ine Türkmenistanyň içinde biziň ýerleşlenmeden gadanyp bilmejek zady ýok. Şular ýaly jewitlik bolan ýagdaýynda talap edilen ýagdaýyna ine ýa-ni biziň aýaly ýerlenmeden ine garaş ýöne gadanan uly bolmadyk bolýar, uly bolmadyk ýeňşi ýöne şoň ödem şonu görkezdi. Şoň üçin hakykyňyzy şeýdip talap etmegi başarmady. Şeýdip gadanylýar. Hakykuk diýilýän. Indan soň ýene de soňky täderikden biri şol Türkmen News portaly Türkmenistanyň çykyp gitýän Türkmenistanyň raýatlary barada bir statistik maglumat ýerleşdiripdir. Ine hususanam şu taýda Türkmenistanyň migrasiýa gullugundan bir gelip gowşan gizlin ýagdaýda elbetde şu portala iýerilen maglumaty ýerleşdiripdirler. Ine şundan şu taýda 2020-nji ýylyň başky 5 aýynda Utodan yanvar, fevral, mart, aprel, may. 14-nji maýa çenli aralykda Gurbanly Berdimuhammedowyň fermany bilen Türkmenistanyň raýatlygyndan çykarylan adamlaryň sany
319 ýyl görkezilýär. Ine şu portalyň ýazmagyna görä şu Türkmenistanyň migrasiýa gullugundan alynan maglumat. Ine biziň raýatlanmadyň 319-sy öz raýatlygynyň ýüze gurupdyr. Şonam Muhammed öz permany bilen tasdiklapdyr. Soňky wagtlar mende bar bolan maglumata görä Gurbanly Berdimuhammedow her ýylyň dowamynda 2 gerek şolar ýaly permany bolşyp ýa. Hem maý aýynda hem dekabr aýynda. Indi alyp görsek da şu başky 5 aýda raýatlykdan çykarylan adamdan sany 319 raýatymyz Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüze gurupdyr. Şona mene Berdimuhammedow hem öz goly bilen tasdiklapdyr. Indi galan 7 aýam alyp görsek adamdan ýene de şonça adam boljak da umuman bir ýylyň içinde 600 teorik adam, 600'den gowrak adam Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüze gurýar diýip boljak. Ana biziň raýatlygymyz şeýdip yüzlerçe her ýylda yüzlerçe raýatymyz şu Türkmenistany resmi ýagdaýda terk edip gidýärler. Yani gynalsak da Türkmenistan goşa raýatlyga mümkinçilik berenek bolmasa bizem çykyp gaýtdyk da bizem başga ýurdun raýatlygyny almaga mejbur bolduk. Ýöne saklaýa bilsek, ulanyp bilsek Türkmenistanyň raýatlygyny biz ulanjak gonuň ýöne Türkmenistanyň öz kanuny mümkinçilik berenek. Ya doğru ýüze gurmaly ya da şu Türkmenistanyň raýatlygyna galmaly. Şu iki raýatlyga da mümkinçilik berenek. Şoň üçin ana Türkmenistanyň watandaşlarymyz şeýdip gitmäge mejbur bolýarlar. Tutuşlaýyn. Ondan ýa olar Türkmenistan üçin ýa ýa-da adamlar. Türkmenistana gaýdyp barmak üçin ne olar? Wiza almaly. Olara da watana wiza beriljekmi, berilmejekmi? Mine bize maňa berilmän ýöre. O wiza bilem da. Şoňa hem ýene de bir gynanyrjy ýagdaý şu adamlar yüzlerçe adamlar her ýyl şeýdip resmi ýagdaýda Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüze gurýar. Ana şoňa hem ýene de görýän adamlar biz ýallaryny başarsalar biz dolanyp barjak şo taýda şert dörese da dörese ýöne şol mejbur edýär. Kimsene watandaşlykdan ýa-ni raýatlykdan ýüze gurup gidýär, kimse raýatlykdan ýüze gurmän ýene de watanda dolanmak üçin bir eklenjiň uruna çykyp gidýärler. Ýöne hatta wizalarynyň möhüreti gutaran soňam ýene de galmagy mejbur bolýarlar. Sebäbi daşary ýurtlardaky ilçihanlar öz borçlaryny ýerine getirip biziň il watandaşlarymyza dokument beren oklar. Bolmasa şolar pasport bermäge Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň kanuny boýunça migrasiýa gullugy barada kanun boýunça Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanlar hem konsulluklar hem biziň watandaşlarymyza raýatlanmada şolaryň daşary ýurt pasportlaryny bermeli. Şolaryň möhletini udaldyp bermeli. Emma şo borçlaryny ýerine getiren oklar netijede ine biziň görgüli daşary ýurtdaky migrantlarymyz şo pasportlarynyň soragy oturandygyň ýa wizalarynyň möhleti oturandygyň Türkmenistana gaýdyp barmajak bolup şol eklençlerinden kesilmejek bolup şeýdip ana hiç ýyly haksyz hukukly gözenip berýärler. Şolardan öýdem ahir soňy raýatlykdan ýüze gurmaga da mejbur edýän ýagdaýlaryň biri da. Şoň üçin men şu günki gepleşigiň umuman şu gepleşigimi jemlemek bilen aýtjak bolýan adam biz öz hak hukukymyzy şeýdip berip durup özümüz gazanyp almasak bize medip şunu berjek hökümet ýok. Şunu medip berjek ilçihanada ýok, konsulluk bolmaýar. Şu meselede de adamlar şu indi daşary ýurtdaky öz watandaşlaryny türkmenlen bilen hem görelli alyp agdy berilipli jewitleşip hereket eden ýagdaýynda ilim güýji, silim güýji diýilýär. Biziň gazanyp bilmejek adamymyz ýok. Bizene şu zatlardan ýöne koýdatlardan öwrenip başlamaly. Ýöne koýdatlardan gorkman öz hakymyzy, hukukymyzy talap etmeli, şondan öwrenip başlamaly. Şular ýani ýöne koýdatlarda edibilmesek munda Türkmenistanyň içinde düýüp özgörüşlik hiç haçan bolmaz. Ine ýanky biziň izin gazanan ýeňişi ýaly şolar ýaly netijelerden başlamaly biz. Şolar ýaly biz talap edip şonu öwrenen ýagdaýymyzda hökümeten bizi öwrenişdirip bilýär. Hökümetiň öýde onuň ýoşluk bilen öwrenişi gurýar. Bir ilatyň diýmek talap etmäge haky bar. Talap edýär, ýöne biz basy bilemde. Hökümet näme bize türjülük şahadatnamamy berdiýip çykyş eden üçin olary basy bilmeýär. Tembolýada toporlanşyp gelen ýagdaýlaryna. Ana kanuny ýol bilen şeýdip, ýoşluk bilen öz hakyny, hukukyny şeýdip talap edip hem hökümete öwrenişdirýär. Şu talaplary biziň etmäge hakymyzyň bardygyny, hökümetiň hem şular ýaldan üçin bizden aralyp bilmejekdigini, eger aralyp başlasa toporlanýyş baran ýagdaýymyzda biziň barymyzy türmäge basa bilmeýär.
Diýmek şol hatlara biz hökümetiň özüni öwrenişdirmeli. İkinciden bizim halkymyzy öwrenişdirmeli. Halkymyzyň aktiv toporu, aktiv gatlagy şeýdi pereket edip başlan ýagdaýynda beýleki aktiv däl bölegen şu hatlara teredip görürler ýar etmeli. Şeýdi başlanýar. Ene goňşy ýurtlara teredip görüňär. Ene Kyrgyzstanyň ýa-ni bolup, Kazaksstanyň adamlar, hatta Özbegistanyň da Özbegistanam ýa-ni kytana o girmändir. Ene dini adamdan din barada hukukunyň bozulmak meselesinde ýa-ni kynyşan Özbegistanam şo tana udy. 10 tany iň yaramady ýurtlaryň içinde. Ýöne soňky wagtlar ene şo ýurdam açylşyp ýagdaý üýtläp ber. Elbetde bu meselede Özbegistanyň soňky täze prezidentiniň uly roli bar, ýöne jemgyýetiň özünde de aktivlik bar. Şoň üçin bu iki taraplaýyn da hem hökümetden bir garaşmaly bolýan, ýöne hökümet hem öz etmeli, ýerine ýetirmeli, wezipesini ýerine ýetirmese biz şonu kazanmaly, ýerine ýetirmeli biz. Şoň üçin ene şu günki umumyň men täzeliklere syn berip şol side ýüzlenip aýtjak da, mine şu zatlardan bar. Şunukça interpretingen üçin köp sag bolun.